Şeýle hem Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meretowyň Owganistan Islam Respublikasynyň ýurdumyň marşäherindäki täze baş konsuly Nuretdin Rahmany bilen duşy geçirildi. Onu Owganistanyň baş konsulu özüniň konsulluk patentini gowşurdy. Ýurdumyň Daşary işler ministriniň ýolbaşçy tarapyndan oňa konsulluk eksekwaturasy berildi. Taraplar dostlukly türkmen owgan gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyna hemde ötüş mümkinçiliklerini seretip geçdiler. Iki ýurdun ýolbaşçylarynyň we dostlukly halklarynyň arasynda anaşmagyň hemde özleri düşünşmegiň ýokary derejä eýedigini agtardy. Taraplar uly kommunikasiýa we energetika ýargylamalarda özleri hyzmatdaşlaryň hasam ýygjamlaşdyrylmagyna ygradlyklar bellenildi. Baş konsul täze wezipesini Türkmenistanyň we Owganistan Islam Respublikasynyň arasynda däp bolan dostluk hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň putulanyrylmagy ötürilmegi üçin taýlaryny gaýgyrmajagdygyna ananyrdy. Aşgabat hemde Daşkent şäher häkimlikleriniň wekilleriniň arasyna geçirilen duşuk işin häsiýeti betlenip, onuň hyzmatdaşlygy ötürmegiň meseleleri boýunça pikir alışmalara uly orun berildi. Häzirki döwürde dostlukly goňşy döwletleriň arasyndaky gatnaşyklar nusguluk derejäge çykdy. Bu gatnaşyklar iki dostlugyň halklaryň arasyndaky hyzmatdaşlygyň täze nusguluk derejesini alamatlandyrgan. Ahal vilayetiniň medeniýet müdürligi bilen Iran Islam Respublikasynyň Demirgazy Khorasan vilayetiniň medeniýet we islamy urukturuş baş müdürliginiň gatnaşmagyna sanly urgam arkaly geçirilen maslahat işin häsiýeti betlendi. Halkara Okuw Ilmi Merkezinde sağlyk goraýjy boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hünärmenler gollugynyň fizioterapewt Lukmany Zuzanna Krelner bilen sanly video aratnaşyk ulgamy arkaly sağlyk goraýjy amalynyň esasy urguny fizioterapiýanyň wajyp meseleleri boýunça maslahat geçirildi. Maslahata eneniň we çağanyň sağlygyny goraýjy ilmi kliniki merkeziniň fizioterapewt Lukmanlary gatnaşdylar. Ýygyderli geçirilen onlaýn duşuklar arkada prezidentimiziň başda durmagyna sağlyk goraýjy ulgamyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesini gazanylan üstünlikleri, milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak ýaly işlerde aýratyn ähmiýetliler. Türkmenistanyň sağlyk goraýjy we derman senagaty ministrligine geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiziň Ahal vilayetine gurulýan sağlyk binaları boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň wezipeleri aralyp maslahatlaşyldy. Türkmengaz döwlet konserni Ýaponiýanyň Kawasaki kompaniýasynyň wekilleri bilen geçirilen onlaýn duşukda hyzmatdaşlygyň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy.